الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الجهاد ماض إلى يوم القيامة وصدق رسوله النبي الكريم الأمين Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musalman byradarlar! Tamamy uzak-u ýakynda Sireti Islam, Taryhy Islam we Sireti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhuny yhlas bilen eşitýän, diňleýän we öz abady zindegilerine tatbyk berýän musulman byradarlar! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň 47-lenji bahşy, 47-lenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu sene 12-lenji hijrida Rejep aýyň ibtidasynda tesmim aldylar Şam we Rum tarafga leşgeri islamy iberip jihad etmeklige. Ta ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň arzuwlaryna we hastalaryna mutabyk, Perwerdigarymyzyň fermanyna mutabyk Tamamy kainat we kureý zeminde Islamyň baýragy serbulent bolup, nizamy Islam hakim bolsa we Islamyň alemi dinligi, Kuranyň alemi kanun we alemi nizamlygy, Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň alemi jahani paýgamberligi, We ummaty muslimanyň alemi ummatlygy malum bolar ýanak, Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu silsile be silsile islamyň baýragyny serbulent etmeklik üçin Dünýäniň her kunju-kenarasyna leşger ibermeklige tesmimleri bardy, hususan Yrakdan soň Şam tarapa we Serhadaty Rum tarafga. Öňki mejlisde eşitdiňiz ki, Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu oýlanyp, çotlanyp ýörtüler ki, sahabalar bilen bir meşwere daýyr berseler, bir jemlenşik etseler, meşwere etseler, şol wagtda bir gün ertir Hazreti Şurahbil ibn Hasana razyýallahu taala anhu gelip öz düýşlerini beýan etdiler. We olaryň düýşleriniň tefsillerini öňki dersde, öňki mejlisde eşitdiňiz. Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu Hazreti Şurahbil bin Hasana razyýallahu taala anhuga aýtdylar ki, eý Şurahbil, Allah Taala saňa hemişe ýagşy düýşleri görkezsin diýdi. Allah Taala saňa hemişe ýagşy düýşleri görkezsin. Sen köp ýagşy düýş görüpsiň diýdi. Wa inşallah seniň düýşüňde haýyrlar bar diýdi. Seniň düýşüňde köp haýyr bar diýdi. We seniň bul düýşüňde bizlerge piruzylyk we kamýaplygyň hoşhabarlygy berlipdir Allah Taala tarapdan diýdi. We hamçan Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu aýtdylar ki, seniň bul düýşüňde Meniň hem bul dünýäi fanydan rehlet edip, Allah subhanahu we taalanyň didaryna, öz mahbub pygamberimiň didaryna ýetişmeklige hem habar berlipdir diýdi. Soň Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu olaryň düýşlerini tabir edip berdiler. We aýtdylar ki, sen düýşüňde görüpsiň ki, leşgeri islamyň özi Kuhistani alakalarda, kötellerde, daglarda we derelerde gidip barýarlar, belentlik we pesliklerde, faraz we nişiplerde. Bul şundan habar berýär ki bizlere Duşmanyň mukabylasyna, kafyrlaryň, ýehudu-nasaralaryň mukabylasyna jihad etmeklikde kynçylyklar alymyzda gelmeli. Köteller alymyzda gelmeli, daglar, belentlikler allarymyzda gelmeli. We hamçynan egri-gyşyk dereler, ýollar, nişib-u farazlar, muşkulatlar, kynçylyklar bizleriň allarymyzda gelmeli. Wagtyky bizler bularyň hemmesini tahammul etsek, berdaşt etsek, ondan soň sen aýtdyň ki bizler bir şu rakam muşkulat bilen dagyň depesine çykandan soň, dagdan aňry aşandan soň bir hawar, sersebz, şadap we ekinler gögerip ýatan, miweler bişip ýatan ýere ýetdik diýdiň. We bul habar berýär ki Allah subhanahu we taala bizleri jihadyň tawassuty bilen bizleri kamýaplyga ýetişdirmeli. Bizleri piruzlyga ýetişdirmeli we hamçynan Allah subhanahu we taala bizlerge maly ganymatlar nesip etmeli diýdi. We seniň özüň aýtdyň ki, Men düýşümde gördüm ki meniň elimde baýrak we duşmanyň üstüne hüjüm etdim. Duşman menden emin diledi. Men duşmanga aman berip duşman bilen sulh etdim diýdiň. Şol Şamyň uruşynda, Şamyň jihadynda sen hem hisse alyp, bir jemaai leşgeri islamyň kumandany we alemberdary sen bolmaly diýdi Subhanallah diýip awazy bilen. We sen kaýsy mantykaý ki saňa ferman berilse, kaýsy mantykaý ki tabşyrylsa, şol mantykada jihad edip, sen jany mukabyllaryň üstüne kamyýap bolmaly diýdi. We ondan soň sen aýtdyň ki, siz mujahidleriň hemmesini jemläp bularga aýtdyňlar, Allah subhanahu we taalanyň ady bilen, ihlas bilen, tawakkul bilen duşmana hemle ediň. Men sizlerge zamanat berýärin ki, sizlerge piruzlyk we maly ganymat nesip bolmaly. Bul meniň targyb we teşwikimden habar berýär. Leşgeri Yslamy jihada iberjek pillasynda bul meniň targyb we teşwikim Allah subhanahu we taalanyň fathu nusrat we kamýaplygyndan habar berýär diýdi. We hamçynan seniň özüň düýşüňde gören ekeniň kebir ketdeken kalada men otyryn. Maňa bir taht guralyp tahtyň üstüne men çykaryldy. Bul şundan habar berýär ki Allah subhanahu we taala maňa we meniň leşgerime fathu nusrat we kamýaplyk bermeli we maňa izzet we abru nesip etmeli diýdi. Inşaallahul aziz diýdiler. We soň sen aýtdyň ki, size bir awaz geldi. Eý Abu Bekr, eý musulmanlaryň emiri, sen bul fathu nusratu kamýaplygyň şükürgüzarlygyny ada etginiň. Allah subhanahu we taalanyň tesbihu, tahlilu, takdisini beýan etginiň. Allah subhanahu we taalanyň bendeligini beja getirginiň we suratun Nasr hem tilawat boldy diýdiň. Bul Allah subhanahu we taalanyň hem çynaniki paýgomberine Fath-i Mekke bolandan soň Islam piruz we galyp bolandan soň Allah subhanahu we taala öz ýanyna alyp barmaklyk üçin we dünýä faýyny alyp gitmeklik üçin habary beripdi. Şol habar maňa hem berlen diýdi ki, Men hem şul firuzlykdan soň, kamýaplykdan soň dünýäi fanydan rehlet edip, Allah Taalanyň huzuryna barmaly diýdiler dänigem agladylar Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu. We agladylar we aýtdylar ki, Kasam Allah subhanahu we taalaga, meniň özüm ta bedenimde katreý hun bar, meniň özüm Allah subhanahu we taalanyň. dinini serbulend etmeklik üçin, baýragy islamy serbulend etmeklik üçin leşgeri islamy şark-u garba ibererin. We kafirler bilen müşrikler bilen mukabele ederin. Ta wagty ki olar la ilaha illallahu Muhammedur Resulullah diýip aýtmasa, gylyjy olaryň başyndan götermerin diýdi. Allahu ekber diýiň bawazy bilen. We ýa olaryň özi harlygu zillet bilen maliýatu jizýe bermeseler, Ta wagty ki islam serbulendu piruz bolmasa, bedenimde katreýi hun bar, meniň özüm jihatdan hiç bilen akyp nişinlik etmerin we leşgeri islamy, musulmanlary jihatdan alyp galmaryn diýdi. We şo diýdiler u, Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu aýtdylar ki, habar beriň kubbary sahabaý kiramlarga, Ähli muşawirlerge, ähli hybralarga ki men bir mejlisi meşwereti daýyr etjek diýdi. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala fermany bilen hadymlar habar berdiler sahabaý kiramlarga. Sahabaý kiramlar üýşdüler Mesjidi Nebewiga. Ki bularyň rasynda Hazreti Omar Faruk razyýallahu taala anhu bardy. Hazreti Osman ibn Affan razyýallahu taala anhu, Hazreti Ali karramallahu wejahu, Hazreti Talha, Hazreti Zubair ibn al-Awam, Hazreti Abdurrahman ibn Auf, Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas, Hazreti Abu Ubayda bin al-Jarrah ridwanullahi taala aleyhim ajmainler we başga Moýsefi sahabaý kiramlaryň özi Mesjidi Nebewiga üýşdüler meşwere etmeklik üçin. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu ähli şuralaryň özi Moýsefitler jem bolandan soň awwal bilen gepi şuru etdiler mutawajjy boluň. Allah subhanehu we taalaga hamdu sana bolsun, mahbub paýgamberimize salatu salam bolsun diýdiler. Allah subhanehu we taalaga hamdu sana aýdandan soň, paýgamberlerimize durud aýdandan soň aýtdylar ki, Eý kubbary sahabaý kiram, meniň paýgamberim Muhammedur Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň muazzez we muhterem ashablary, Allah subhanehu we taalaň ni'meti biz sizleriň üstümize bişumar diýdi. Ve in tauddu ni'metallahi la tuhsuha. Eger sizler Allah Taala'nın nimetlerini sanaýyn diýseňiz sanap tükedip bilmiýorsyňyz. Allah Subhanahu we Taala öz kelam mukaddesinde aýtýar. Wakian hem bizler Allah Subhanahu we Taala'nın nimetlerini sanaly diýsek sanap tükedip bilmiýorys diýdi. Bişumar nimetleri Allah Subhanahu we Taala'nyň bizleriň üstümize bar. Amma bizleriň etýän amallarymyz, bizleriň eden jihatlarymyz, okyn namazlarymyz, tutan rozalarymyz Allah Taala'nyň nimetleriniň mukabelasynda hiç zat däl diýdi. Hiç bile barabar bolup bilmeýär bizleriň eden ibadatymyz, Perwerdigarymyzyň bizlere beren nimetleri bilen diýdi. Şol jihetden tamamy taryf, sanawy sitaýşyňyz bir Allah Subhanahu we Taala'ga hasdyr diýdi. Bizler her bir jihady ýetýäris. Her bir kamýaplyk ki bizlere nesip bolýar Allah Taalanyň fazly, Perwerdigarymyzyň fathu nusraty bilen nesip bolýar diýdi. Bolmasa bizleriň elimizden gelýän iş ýok diýdi. We yzyndan aýtdylar ki, Allah Subhanahu we Taalaga hemmämiz sypasguzar bolaly we şükürguzar bolaly ki Allah Subhanahu we Taala bizleri islamga hidaýat etdi. Bizleri musulman aýlandyrdy we bizleriň ortamyzda rowabitu, ittifakly ittihatlyk berkarar etdi diýdi. We şeýtany bizlerden uzak etdi diýdi. Şeýtan naumyt boldy indi Mekge-i Mukarrama we Medine-i Munawwara, Jeziretul Arapda şirke mubtala bolmaklykdan merdimleriň özi, gaýtabaşdan merdimleri butperestlige mubtala etmeklikden şeýtan naumyt boldy indi. Jeziretul Arapda buta ybadat edilmeýär, buta parastyş edilmeýär, indi şirk amaly edilmeýär. Halis ibadat Allah subhanahu we taalaga bolmaly diýdi. Subhanallah diýin bu awazy bilen. We soň aýtdy ki, Allah subhanahu we taalaň bul fazlyny biliň. Islam gelmezden owal nara kamtyňyz. Dini islam gelmezden owal dogan doganyň ortasynda duşmanty. Ata ogluň ortasynda duşmanty. Karýa karýa bilen duşmanty. Hemsaýa hemsaýa bilen duşmanty. Hane jengi barty. Öz ortalaryňyzda naittifaklygy, taassufy, tafrykabazlyk bardy. Islam gelip bizleri bir atanyň perzendi şekilinde ittifak we ittihada aýlandyrdy diýdi. Subhanallah diýiň awazy bilen. Islam gelip bizleri bir ata we bir enäniň perzendi şekilinde aýlandyrdy. Allah subhanahu we taala bizleriň şul ittifaklygymyzy berkarar etsin diýdi. Amin diýiň hemmeleriňiz awazy bilen. Soň aýtdylar ki, eý meniň ýaranlarym, Eý mahbuby Huda Muhammedur Resulullanyň ashaplary! Men sizleri meşwere etmeklik üçin jemledim. Men tesmim alýaryn ki Resulullanyň arzusyny, Allah Taalanyň farmanyny dünýäniň kunju kenaralaryna ýetişdirsem, tamamy kureýi zeminiň kunju kenarasynda Islamyň baýragyny Allah Subhanahu we Taalanyň fathu nusraty bilen we sizleriň kurbanyňyz bilen Islamyň baýragyny serbulend etsem, Şol jihetden men sizlerden meşwere dileýärin. Allah Subhanahu we Taala bizlere Yrak we Serhadaty Farsyň futuhatlaryny nesip etdi. Indi men leşgerini Şam tarapa we Serhadaty Rum, Amfaratury Rumyň üstüne ibermekligi halaýaryn. Her kimiki şul ýolda eger katl edilse şehit bolar. We her kimiki diri galsa onuň özi gazi bolar. Allah Taalanyň dininiň mudafii, Allah Taalanyň dininiň poştubany, Allah Taalanyň dininiň himaýetgeri hesap bolup dünýä we ahyretde zinde galsa hem kamyýap bolar, şehit bolsa hem kamyýap bolar. Şol jihetden men bir leşgeri azymy şu ýerden tertip berip, Şam we Amparatury Ruma tarap ibermeklik halaýaryn, sizler näme meşwere berýärsiňiz diýdi. Garaň aziz kowumlar, sahabaý kiramlaryň, çaryýarlaryň, hulafaý raşidinleriň usweýi hasaneleri meşwereti çünki Allah subhanahu we taala Kuranda olary taryf edentiki we amruhum şura beýnehum. Meniň paýgomberimiň sahabalarynyň etýän işleri öz ortalarynda meşwere bile bolýar diýdi subhanallah diýiň awazy bilen. Allah subhanahu we taala bizlerge hem bir ijtimai emirleri enjam bermeklikde kowumlaryň ýaşuly ýaş kişiler bilen meşwere edip, ittifaklaşyp, ittihat bolup haýyr işleri piş alyp gitmeklige towfyk we hidaýet nesip etsin. Meşwerede haýyr bar. Hem çynany ki, süýtde meskanyň özi gizlenen, şonuň şekilli meşwerede haýryny Allah subhanahu we taala gizläp goýan. Wagty ki, meşwere bolsa, ittifak we ittihatlyk berkarar bolsa, tamamy umury ijtimaýlaryň hemmesinde haýyr bolup pişraft we tarakyýat gelmeli. Wagty ki, Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu taala anhu meşwerany şuru etdiler. Aýtdylar ki, sizler öz nazarýalaryňyzy beriňler, her haýsylaryňyz öz meşwerleriňizi piş ediňler, sizler hem diniň ýolunda gan döken, jan beren Resulullanyň desti awwal şagirtleri bolýarsyňyz diýdi. Soň Hazreti Omar razyýallahu taala anhunyň özi jaýyndan turdular mutawajjih boluň. Bular Allah subhanahu we taalaga hamd aýtdylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge salatu salam aýtdylar. We ondan soň Hazreti Omar radiyallahu taala anhu aýtdylar ki, Kasam Allaha, eý Emirül Mu'minin Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhu, kasam Allaha, bizler hiç bir haýyr işlere çapalamadyk, amma sen hemmeden öňe düşdüň diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Bizler Resulullanyň sahabalary her bir haýyr işe çapalak gördük, lekin hemişe haýyr işde seni öňde tapdyk diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Bizleriň içimizde behterin şahsyýet sen, tamamy haýyr işlerde hemmämizden öňe düşýän sen diýdi. We bul hem Allah Taalanyň fazly ki, meniň hem zehnimde bardy ki, meşwere bersem, sizleri meşwere jemlesem, we Şam u Rum tarapa leşger iberiň diýip size bir meşwere bersem meniň fikrimde bardy, lekin menden owwal bul kary haýyrda hem siz sabkat etdiňiz diýdi subhanallah diýiň bawazy bilen. Şol jihetden meniň özüm siziň raýyňyzy, siziň meşweräňizi taýyt etýärin diýdi. 100% fisat taýyt etýärin. Leşger islamy tertip beriň. We her kimi ki halasaňyz emir leşger karar beriň. We her kimi ki halasaňyz sifahi esker karar beriň. We ferman beriň silsile be silsile cemaat cemaat bolup musulmanlaryň leşgeri Rum tarafa, Şam tarafa hüjüm etsinler we İslamyň baýragyny serbulend etsinler. Dini İslamy jahanga. neşru işaat etsinler diýip, bularynyň özi meşwere berdiler u pes jaýlarynda oturdylar. Soň yzyndan Hazreti Abdurrahman ibn Awf radiyallahu ta'ala anhu bular turdular. Bular hem Allah subhanahu wa ta'alaga hamdu sana aýdandan soň we paýgamberlerimize durudu salam aýdandan soň aýtdylar ki, Eý Amirul Mu'minin, biz hem siziň meşweräňizi taýyt etýäris. We Omary Farukyň meşweresini taýyt etýäris. Garaň sahabalaryň ittifaklygyna garaň. Sahabalaryň yhlasyna garaň. Sahabalaryň biraderlik we uhuwwatyna garaň. Amma meniň nazarýam şul diýdi mutawajjih boluň. Rum jahanda bir amperator tanylyp dur diýdi. We Şam diýen memleket Suriýa onuň tahti tasallutynda we onuň leşgeri azymy Şamda bar diýdi. We bularyň salaý sakile we hafifalary mükemmel, tamamy aslahalar bilen mujahhaz diýdi. We bular bir demirden gurşalan kala şekilli diýdi. Bularyň sütünleri we paýalary her kança puhta diýdi. Şol jihetden meniň raýym şol ki destejemeýi Leşgeri islam bularyň üstüne ibermesek diýdi. Belki bir jemaga neperi owwal ibersek, bular bir gapdaldan baryp, jihady şuru etseler, mukabele etseler, şebhun ursalar, bilahyra bular wapas gaýdyp gelseler, ýene bir jemaat nefer ibersek, ta wagty ki Rum bilen mukabele etmänine we olaryň serhadatlaryny mükemmel belet bolup, tahty kentrula alynça, şul tarykada nefer iberilse ýahşy bolar diýip, bular hem meşwere berdiler dänigem öz jaýlarynda oturdylar. We ondan soň sahabaý kiramlaryň başgalarynyň hemmesi ümsümjek oturdylar. Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu anhu aýtdy ki, iki neferiň meşweresine meniň özüm kifaýat etmeýärin diýdi. Eý, Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň desti awwal şagirtleri, her birekleriňiz turuň jaýlaryňyzdan meşwere beriň diýdi. Soň Hazreti Osman ibn Affan razyýallahu taala anhu jaýlaryndan turdular. We bular hem Allah subhanahu we taalaga hamdu sana aýtdy we paýgamberlerimize durudu salam aýtdylar. We ondan soň aýtdylar ki, Ýa Amirul Mu'minin, Men akydam we meniň zanny galybym şul ki siz musalmanlaryň haýyrhahy bolýarsyňyz diýdi. We size 100% fisat bizleriň etimadymyz bar diýdi. We siz musalmanlarga mehriban we dilsozsyz diýdi. Mehriban atadan we eneden görä diýdi. Şol jihetden her tesmimi ki Siz alsaňyz, Allah subhanahu we taala şonda haýyr we salahy ummatyny goýsun, bizler yzyňyzda istada diýdi, subhanallah diýin bawazy bilen. Men gepi uzak edip oturjak däl diýdi. Fakat siziň emriňize, fermanyňyza muntazir ta hala çenlin. Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň dini şuru bolandan bäri sizden haýyrdan başga zat göremiz ýok diýdi, subhanallah diýin bawazy bilen. Himaýatdan başga zat göremiz ýok diýdi. Sizden zerre barabar galatlyk göremiz ýok diýdi. Hala çenli siziň üstüňize hiç bir şeku, iştiba u tereddüdimiz ýok. Şol jihetden näme fermany ki siz berseňiz, şonda ummatyň haýru salasy bar. Bizler 100% şonda istada diýdi subhanallah diýin bawazy bilen. Soň Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala anhu aýtdylar ki, Eý Talha, eý Zubaýr, eý Sad ibn Abi Wakkas, eý Ubaýda ibn Jarrah Aminul Umma, sizler meşwere beriňler diýdi. Bularyň hemmesi baýak awaz oturan ýerinde aýtdylar ki, bizleriň hem meşwerämiz Osman ibn Affanyň meşweresi diýip, subhanallah diýip awazy bilen. Osman ibn Affan näme gürrüňi ki aýtdy siziň baraňyzda? Bizleriň hem etimadymyz, etikadymyz, zanny galybymyz siziň baraňyzda şol. Näme tesmimi ki alsaňyz biz himaýatyňyzda, biz difaňyzda, biz siziň yzyňyzda bar diýdi subhanallah diýiň bawazy bilen. Ana bular tewatasimu bihablillahi jemi'an we la tafarrakunyň awwalin mistaky deste awwali şagirdi Resulullah sallallahu aleyhi we sellem Tamamy kyýamataça geljek ynsanga ittifaklyk we ittihatlyk öwretdi. Mähru muhabbet öwretdi. Byradarlyk we uhuwwat öwretdi. ki şularyň ittifak we ittihatlygyndan ýaňa Islamyň baýragy tamamy küreýi zeminiň künji kenarasynda serbulent bolup, on 446 ýyl boldy ki bu gün Islam piruz, Islamyň baýragy serbulent, şu sahabalaryň ittifak we ittihatlygy, döken gany, beren gurbanlygy, eden hyzmatlary, byraderligi, uhuwwaty bu ittifak we ittihatlygynyň berekedi aziz kowumlar. Allah subhanahu we taala bizlerge hem hemmelerimize sahabalaryň muhabbeti şekilli birek birimize muhabbet nesip etsin. Sahabalaryň ittifak we ittihatlygy şekilli ittifak we ittihatlyk nesip etsin. Sahabalaryň kurbanlygy şekilli kurbanlyk nesip etsin. We sahabalaryň döken ganlary şekilli gan döküp, sahabalaryň eden harju masraflary şekilli İslam we Kur'an üçin harju masraf edip, İslamyň baýragyny serbulend edip, dünýäde muwaffakana zindelik edip, kyýamat gün Allah Taalanyň arşynyň saýasynda Jennetel Firdawsda Abu Bekr Siddik we ýarany Resulullah bilen didarlaşmaklygy hemmelerimize nesip etsin. Subhan rabbike rabbil izzati amma yasifun we salamun alal murselin velhamdülillahi rabbil alamin bi rahmetike ya erhamer rahimin.